Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 28 sentyabr hepdeniň ikinji güni. Men siziň bilen ýene bir gerek Murat Guwarow. Men şu günkü gepleşigimde sizi Türkmenistanyň gelen habarlar bilen tanıştyrjak bolýarym. Birinji bilen Türkmenistanda 27 sentyabrynda ýanky garşylyk güni bellenildi. Şol ýerde parad geçdi, halk maslahaty boldy. Şu paradda ýanky harby görkezüş boldy. Şu harby görkezüşde bir topar mihmanlar geldi. Şol gelen mihmanlaryň arasynda Russiýanyň wekilleri, ýanky Sankt-Peterburgyň gubernatory, Gospodarstweniň Dumaň, ýanky Russiýanyň parlamentiň ýolbaşçylarynyň biri, Tatarstanyň prezidenti, Russiýanyň biznesmenleri, ine şular geldi, şol ýanky dawarly parada gatnaşmagy. Indi belli geçesim gelýär. Men dünkü gepleşigimde de hormatly Recep Tayyip Erdogana aýdypdym. Berdimuhamedowa ınan ýok. Türkmenistanyň halkyna ınanyp bilersiňiz. Türkmenistan halky egerde size söz berse soňuna çelik gider diýip. Berdimuhamedow kezzap öz halkyny ağlap gelýän bir narkoman. Ünseriň. Size Berdimuhamedow men turan birleşigine goşularyn, siz aktivistlara basyş edin, men hökmany siziň bilen bolaryn diýip goşularyn diýip söz berdi. Söz berenler size. Indi şu wagtda da şu gün, ýa-ni şu günne düýün ine Russiýanyň gelen adamlar bilen gidin gepleşikler geçirip siziň arkaňyzda Russiýa bilen hereketler edýär. Ol siýasatda. Bu adam öz halkyny günle dönükli diýär. Indi siz pikir edýäňiz Berdimuhamedow siziň öňüňizde sözüni saklardy, ýa-ni dönüklik etmedi pikir edýäňiz. Gaty ýanşýar. Berdimuhamedow bir dönük kezzap haramzada. Maral taýdan gaty pes ýaga düşen narkoman. Oňa ınanar ýala däl, ol türkmen halky oňa ynanmok. Siz bolsa ynanyp oňa bilen şertnama baraşyp, oň aýdan zatlaryny ýerine ýetirip türkmen halkynyň öňüne maskara bolýarsyňyz. Şoň üçin meniň pikirimçe siz öz siýasatyňyzy Türkmenistana görä azajyk korrektirowka etmeli. Onuň üçin siziň assistentiniz bar, kömekçileriniz bar, ýa-ni ekspertleriniz bar Türkmenistan boýunça oturup maslahatlaşmaly kadýar. Bizim aktivistlerimize gerek galanlar, bizim aktivistlerimiz Türkiye döwletine garşy hiç wagt görüşmedi. Bizim aktivistlerimiz Türkmenistana gaýtjak bolup ýolları açtyrmany talep edýärler. Ine şoň üçin bu protestler çykýar. Şoň üçin bular Türkmenistanyň prezidentine basyş edýär, şol bikanun ýagdaýda ýolları ýapanlar. Ýene başga bir aýtjak bolýan zadym, şol men gepleşigimde şol Türkmenistanyna ine halk maslahaty boldy. Şu halk maslahatyna da Türkmenistanyna Berdimuhamedowyň öýe çykyş etdi. Şo ýerde öýe çykyş edende bu esasan ykdysadyň problemalaryny aýdyp geçdi we köp çağaly enelere kömek etmeli diýip aýtdy. Ünseriň öň 6 çağaty bolan enelere kömek edilýän bolsa, olara pasobe berilýän bolsa, indi bu kömek diýip, indi 8 çağadan başlap şol eneleriň kömegini, ýa-ni pasobelerini galdyrmaly diýip öz teklibi bilen çykýar. Indi şundan soň şol adamyň kellesi, beýnisi, ýa-ni psihikasy dogry işlänok diýip özüňiz jogap berer. Şol ýaly bir ýyzygalak, halkyny ağlap duran bir haramzada. Men bir aýtjak bolýan zadym, Türkmenistanyň prezidenti bilen Berdimuhamedow bilen biz öňüňizdiler. Muhim edýän hereketleri, hem edýän işleri diňe öz bähbidi üçin. Türkmenistanyna ine paradda müferin bolsaňyz sallatlar bir-birine ýakyn bolurlar. Ýa-ni serhetçiler, sallatlar, polis, emhime hem guluklar, ýa-ni şunu işe gelip öz eşiklerini, öz parada geljek, ýa-ni eşiklerini öz puluna alyp Berdimuhamedow bulara söz berdi, men siziň aýryklaryňyzy galdyrjak. Bir topar itmidalaryny berjek size, men size ýa-ni zwanýary berjek diýip söz berdi, sözüne tapylmady. Bu görgüler ýene de öz pulu bilen, ýa-ni öz ammujerawaniýasyna pul goýup, öz eşiklerini öz puluna alyp parada çykyp hemme zat gülýany bizim Türkmenistanyň
harby gulugy öňde diýip ýöne soňunda hiç sat bolmady Berdimuhammedowyň tarapyndan. Sebäbi büdjet boş. Niýeden alsyn pulları? Söz berdi-de erti oňurlan. Boş. Gelen pulun deň ýaryny ogurlap ýatyr öz garnaşlary bilen. Şoň üçin inni şol waýenlaram, MHM-de, polisam, beýleki hukuk goran guramalarym şundan doýdy. Berdimuhammedow bizim döwletimizi öňe ak edip bilmeýär. Diňe ýyzy çekip bilýär. Oň ukyby şeýdi. Inni men diýjek bolýan zadym şu meselede Berdimuhammedow Türkmenistanda korona köp bolan üçin adamlary yaramayan adamlar vaksina uzup öldürdi. Adamlaryň her maşgalatyna diýmedim diýenne, ýani Ilaytada oğullarda doğun arınışının arasında hükmen bir adam öldü. Käbir maşgalada 2 adam öldü. Şu maşgalada käbir maşgalada adam ölmedik bolsa, ýani zordan ýani keselhandan çykan öz hemme mülklerini satyp zordan keselhandan çykan adamlar bar. Ine şu adamın hemmetini gahyr etdi. Berdimuhammedow ve onun sağlık goruş ministrleri, ýani sağlyk goruş sistemasy bular halas etmedi. Şular öz puluna özler çykdy. Onu diýmek döwlet ýok. Şoň üçin türkmen halky häzir gaty gaharly. Berdimuhammedow şu zatlar göňüne tutup, şu geçiren halk maslahatynda öz ogluny serdary goýmady. Sebäbi egerde öz ogluny serdary goýan bolsa, şu ýerde Berdimuhammedow bütün halkyň gaharyny mundan beter galdyryp halka ýagalardy. Onu bu düşünýär. Şoň üçin men şu çykyşymda size düşündirýin. Birinji, koronavirus yeni mövsat başlady. Häzir banitalarda yeni lukmanlar, harby lukmanlar, ýani ýönü lukmanlar her adam üçin göreşýär, ýöne olan ne dermanlar bar, ne ýani goruş sistemalary bar. Olar ýetişbilen ok. Virusam yeni galyp başlady. Şu paradyň netijesinde köp adam bir-birine viruslar geçirdi. İkinci, Türkmenistanyň ykdysadyety mundan beter aşağı düşüp başlady. Bizim öňümizde un bolmaz, buğday ýok. Bizim öňümizde pul bolmaz, aýlyklar bolmaz. Bizim öňümizde ýani nowatlar pul almak üçin, produkt almak üçin bizim öňümizde kynanlar. Ykdysadyet ýatdy. İşsizlik ulut bilýär. Hökümetde işleyen adamların aýlyklary ýani pes dolar wagtynça gaçylan bolsa halk maslahaty üçin häzir ýene gat başlar görürsüňiz. Şoň üçin biz şu gyşy geçirenimizde gaty kynçylyk geçirer. Ine şoň üçin Berdimuhammedow diňe gaçmak bilen gözi ýetdi. Şu döwleti, şu kriziste we şu kriziň getiren ýagdaýlaryny çözüp bilmeýär. Oň başga ilajy ýok. Öňküýaly ýerden köpräk newit gaz alyp satyp, hediledip, aç halka berip gezip ýördi. Inni newit gazynyň bahasy beteldi. Dünýä bazary beteldi. Inni şoň üçin bu adam ýani o ýerden gelýän pullar bilen Türkmenistan saklap bilýär, ýarynyň gowranyň özü okdy. Mundan başga da türkmen halky Berdimuhammedowdan doýdy. Inni öňküýaly öz ogluny goýmak ýa-da bir kamçylyk etmek türkmen halky etdirmez. Derrogalarla ona onu da düşünýär. Şu iki ortada soňky pullary ogurlap gaçmak bilen şu adam. Munyň alyp barýan strategiýasy bir kiçi wagtlyk bir günüm geçdi qaýyl ine şu ýaly. Muň hiç hil meýnamasy ýok. Şu kriziň içinde meýnama gurup ýa planlar çekip çykmak aldasy ýok. Sebäbi hiç hil meýnama ýok. Oňdaşynyň kadrlar ýok. Oňdaşyndan ýanaklar mundan beter paraxor. Hemme sistema diňe paraxorlukda saklanýar. Şoň üçin tupik boldy. Biz näme garaşýar? Şulardan bizi şu günümizden mundan agyr etler. Agyr. Şoň üçin biz ýöne wagt çekýär. Ine mesela burada diýin. Bizim bakly durmuşymyz gapdyrmady. Bir günne galsak hemme zat ütkek diýär. Şuny galyp aýran günümizden başlap, sagatdan başlap hemme zat ütkeşir. Şu wagtda serhetler açylýar. Serhetler açylýar diýip ýöne gapylary beýle açyp goýmak ýöne ýani hökümetiň prosedurasy boýunça üstüne zat goşman islenik adam gelip biler, gidip biler. Vilayetlerin arasında ýollar açylar. Ha bu koronavirus var. Koronavirusun sanitarny protokollary boýunça sen geçip bilersiň. Diýmek maska, elini ýuwarsyň, ýani temperaturaň barlary, yaramaýan bolsaň izolýasiýa goýarlar.
Yani özüňde. Şol ýaly Ýewropada ýaly şertleri, sanitar protokollar edip vilayatyň arasyna açmaly şirketleri, ýani magazynlary, dukanlary hemme zat açmaly. Ýöne her magazynçy sanitar protokollar saklamaly. Onu sadet işläp başlaýar. Onu ýani adamlar gatnaşyp başlaýar. Bul nämeden bu zatlardan bolýar ki, adamlar gatnaşyp başlasa, Berdimuhammedow arada informasiýa çatýar ve adamlar üýüşüp agyr bolup derrüw galyp onu ýykadar diýip şondan gorkýar. Şonuň üçin siz öňkü ýaly, o Sowet wagtlary ýaly, ondanam gowy wagtlar döredilip, arkyň sadakalara, toýlara gatnap, isleýän ýerdiňe gidip gelip, isleýän işinizi işläp, Türkmenistanyň ykdysadyny aýlanyp, jemgyýet gurumlary açylyp, aýal gyzlar gurumasy, çağlar goraýan gurumlar, hayvanlar goraýan gurumlar, ýani adam hukuklaryny goraýan gurumlar, medpuwat azatlygy, isleýän ýani okundy okap bilersiň, okuw girmek egzaminler muht dasýaňy tapşyryň alýarlar. Ýöne bir ýyl okansoň oň egzamini bar. Sen egzaminden geçmeli. Diýmek sen bir ýyl okumaly. Ne şu günler Ýewropaň kyýar şertler döredilip Türkmenistan ösüp gitmek ýolundan gyrak açýar. Biz wagt çekýär. Bize şulardan ahir gidýär şulardan. Beýle bular tupikden çykyp bilmeýär. Biz şu tupigi häzir diýişik geçip oturýarsa, ýene mundan beter tupige iltirip oturýarys. Döwletimizi. Şoň üçin biz watanymyzy gorajak bolsak, biz öz bähwidimizi, öz haklarymyzy, öz bakly durmuşymyzy aljak bolsak, herkese gitmeli. Häzir aktivistler New Yorkda çykyşyp başlady. Aktivistler Türkiýede herkese gidip başlady. Han halkyny diýdi. Daşyndan seretseň, bul aýýan durmuşlarymyz din aktivistlere gerek. Bizim halkymyza gerek. Şoň üçin siz düşünmeli, egerde siz şo güni şoňu düşünseňiz, şoň hemme zat çalyşdy. Siz Türkiýede ýa başga döwletlerde işläp, hökman şöyle bul ýaly ýaşamaly diýen zat ýok. İşätiňiz gelse gidersiňiz, işlätiňiz ýöne Türkmenistanyna bizim meýilhanamyz boýunça, meýilnamamyz boýunça başlan. Birinji ýylda işler şeýle bir köp bor adam ýetmez. Biz daşyndan adam getirmeli bols. İkinji ýylda bize kadrlar ýetmedi, ýa-ni inženýerler, spesialistler ýetmedi. Biz olary getirmeli bols. Diýmek, ykdysadyt öser diýmek, aýlyklar öser diýmek, adamlaryň ýa-ni berkligi, adamlaryň mülkleri, adamlaryň hal ýagdaýy öser. Şonuň üçin biz wagty çekýär. Meňim aýtjak bolýan zadym, häzir Türkmenistanda hemmesi gaharly. Doğrudur. Sebäbi Türkmenistanyň içi beýik watançylyk uruşy geçen ýaly. Ýöne ölümler, patalar gidip dur hem ýerde. Inni biz bu ýagdaýdan çykmaly. Bir topar ülkeden adamlar ölmeliler. Eger saklar goruş sistemi işleyen bolsa, şu yerlerden çıkarırdı şunu. Bir topar ýani idiot görkezmeler üstünde hekimlerin, prezidentin ve ondan aşağıdaki etraf hekimlerin üstünde bir topar adam ýönerkil bolýar. Sebäbi hukuk ýok. Sebäbi hak ýok. Sebäbi logika ýok bulan hereketlerinde. Şoň üçin şu döwlet dolandyrýan parahollar aýryp Türkmenistan açyk saýlaw geçirip hemme ýere saýlawyň üstünden gowusyny saýlap ine şeýle üstünmeli Türkmenistan. Başga ýok. Türkmenistanyň prezidenti şol parada gelen mihmanlaryň aladasy bilen Türkmen halky ölüp ýör, epidemiýa ýene alyp başlady paratdan soň oňdan ünsündir. Şol gelen mihmanlar bilen kesellenmesen şoňa seredin, ünsüň şol bilen bolun. Ýani şol bilen günni geçirýär. Sebäbi bizim o prezidentimiz der. Sebäbi bizim saýlandy. Ine şo ýagdaýlar bolup geçýär Türkmenistanyň. Ýene bir aýtjak Türkmenistanyň habarlary gelýär. Dogulýan çağı ölýär. Doğulmadyk çağda ölküdi boti, ýani 8 aýlyk, 7 aýlyk göwrülerde enerler götürýär çağlaryny urun ölýär. Gaty gynanç ýagdaý. Bizde öňkü ýaly çağlar dogulup sagdyn dogulanok. Çağlar ýa yaranok ýa-da çağı ölüm köp. Sebäbi Türkmenistanyň öňüm ekologik ýagdaý kyn bolan çağı ölümi ully. Ýani Sowet döwletlerinden ully.
Şoň üçin ýürüýterleşdirilen çaga enäni çagany gowaýan ýa-ni ýürüýterleşdirilen medik tarapdan gurumlar bardy. Gitdi indi. Olar hiç kim statistikany almak çağlaryň enerji ýananoklar ekologiýa tarapdan ýaşaýan ýerler, içýän zatlar, iýýän zatlar erbet bolsaň çağlar ölýär. Krizisiň ýagdaýy, koronawirusyň ýagdaýy, ölüm çağlaryň ölümi 80%-den ýokary. Egerde çağlar dogulýan ölýän bolsa, garýan adamlaryň ölýän bolsa, onu ýa demografik ösüş ýok hiç ýeri. Şondan Türkmenistan 1991-nji ýylda 3.950.000 bolan bolsa, häzirki günde 3.700.000 takminan mümkin 3 milyondur. Cem alyp görseň Türkmenistanyň ýylatyny 3.750.000. Diýmek, biz 200.000 adam ýitirdik. 30 ýylyň içinde. Mysal üçin Özbekistany alsaň, bular 20 milyondan 36 milyona galdylar. 65% galdylar. Biz bolsa 30 ýylda ýitirdik. Hany ösüşler? Hany alternatywler? Hany ýanky biziň gowgunlarymyz? Ýok. Alternatywra diňe Türkmen maşynky boldy we onuň dogany arnaşy, ýanky çağlary beýleki günlerem gowgunlar ine Berdimuhammed we onuň garnaşy Türkmenistan taglap ýörer. Başga durmuş ýok. Halk şok kösenip ýör, öz gününi görüp, öňe öz gününi görýär. Inni öz gününi görýän halka kömek etmen gaýtyp gelip öýünden taglap ýörer. Maşynyň nirden aldyň? Näme çaldyň? Salyklar töledingmi? Bir topar bir kançylyk edip, paraxorlyk edip, Türkmenistanyň ýek adam üçin gurulan sistema halkyny ýyp barýar. Ine ýene bir aýtjakladym. Dur Sultan Taganowyň ýagdaýy boýunça ine şu pravzащитникlerine birleşdim, adam hukukyny goraýan gurumlar aýak üstünde Taganowany deportasyony merkeze akitdiler. Şo ýerde adwokat ýanyna bak gaýtdy. Onun ol prosedura geçip ýatyr, adwokatlarym muny çykarjak bolup har surýarlar, pravzащитникlerim har surýarlar. Dur Sultan Taganow Türkmenistana gitmeýär. Hiç hili şertde gidilmez. Sebebi ol bütün dünya adam hukukyny goraýan gurumlaryň astynda. Şoň üçin onu hiç Türkmenistany iwat bilmediler. Galan Türkmenistanyň aktivistlerini gözleýär ýörler. Ine Türkmenistanyň Türkiýedaky aktivistler gözleýär ýörler. Hemmetini ýygnaýarlar diýip bir topar ýalan zatlar aýdyp öz ýüregiňizi çiýşirip, ýanky özüňi gorkutmak. Ýygna bilerler, gurum ýok. Ýöne ýygnaýan ýerden boşa durur. Ya olaryň hiç hili kanun bozan yerleri ýok. Olaryň arkasynda bütün dünya gurumlar dur. Şonuň üçin bu prosedura meselesi hiç kimi hiç ýere uğratmalylar. Onun üçin hiç ýangy perjat etmeliler. Onun üçin gaýret etmeliler. Gorkmalandyr. Biz öz hereketlerimiz dowam etmeli. Indi men diýjek bolýanlarym ertir. Hepdeniň 3-nji güni. Adalet platformasynda işleyen Adem Bey şol saat 11'de bakın açılmasyny geçirýär. Şol Türkmenistanyň bozulýan haklar boýunça we Türkiýe Türkmenistan däl, Türkiýede haklar işlemeli, kanunlar işlemeli, Türkmen adamyň haklary bozulmaly däl diýip bir konferens berýär, gepleşik gurulýar. Ine şo ýerde Türkmen bizim Türkmen grazdanlarymyz, bizim Türkmen aktivistlerimiz bak bilse barsınlar şöyle. Çıkış edilse çıkış ettin. Ol bir ýapyk zalda bolup geçýär. Geçirecek yerinin adresi. Eyüp Demirkapı Caddesi. Numarası 2/5. Temasy ýanky Türkmenistanyň temasy. Türkmenistanyň watandaşlar Türkiýede şolaryň haklary bozulmaly däldi boýunça ve Türk hökümeti Türkiýe Türkmenistan däl biýdürgünçilik bolmaly diýip ýatla diýär Türk hökümetine. Bizim aktivistlerimiz gorap, Taganow Dur Sultany gorap ine şo ýerde konferens bolar. Wagtyňyz bolsa baryň şo ýere çykyş edin diňden Türk ine adalet platformasy we beýleki jemgyýet gurumlar ine Türkmenistan aktivistler gorýar. Hiç şu ýalar barmy? Ýok.
Türkiýede türkmenleri ol Azat Jepbarov ýaly kezzaplar köçüde kowlap ýa-ni gorkuzyp pullaryny alyp berdi. Inni olar ýaly. Inni bizi türklerim bolýan. Bu tarapdan Türk hökümeti bizi ýa-ni ýygnaýan bolsa, mümkin gowrap bizi ýygnaýandyr. Biz bilemdik häzir kesikli awtys. Bu tarapdan Türkiýanyň adalet platformasy we jemgyýet gurumary Türkmenistan aktivistlerini gowrýar. Türkmenistanyň aktivistleriniň arkasynda bütün dünýä gurumary dur. Eýen press release'ler çykdy. Ine Helsinki Fondasyonyň giýjetin günüňde işläpdi aktivistler çykarmak üçin. Onun arkasynda memorialyň arkasynda beýlekli bir topar adam hukugyny gowrayan gurumlar. Geldi kerejesi ýokdur içinde. Ol aktivistler üçin görüşen ok. Ol aktivistlere garşy görüşýär. Ine şo gurumlar ine ona baryp şo ýerde Human Rights Watch bilen işläp hemme dağlara şolary berip şoýda tutnamasyny edilip şol edara Human Rights Watch ona tapşyrýar. Ine şu maglumatlar Nursultan Taganow boýunça we beýleki 20 ýaşdan aktivist boýunça bardy şu ýere. Inni ona ýa-ni bütün dünýä milletler gurumasyna şol adam hukuky bölümine şol informasiýa subut edilen dur. Şoň üçin ne Nursultan Taganow ne aktivistler hiç kim ellemez. Mümkin saklarlar, prosedura boýunça haklar var. Saklarlar, ýa-ni barlarlar ýene goýberler. Seredin 10 tane adam saklandy, goýberli. Nursultan Taganow saklandy, goýberli. Cuma tapar sakladylar, goýberdiler. Hi bir nakdiler Türkmenistan aktivistlerden. Ýok. Ondan hemşi bu kadar etmeli. İzine arkasında ýa-ni adam hukukyny gowrayan gurumlar dur. Ne hemşi vakit. Eýem Amerika ýetdi olardan. Şonuň üçin hereketler dowam etmeli. Biz beýleki döwletdäki aktivistler ýaly tutulursan, bağırlanarsan, ýa-ni ýapylarsan, mümkin urularsan bir kanun ýöne çykar, bizi öldürýän ýok, ýene hereketler dowam etmeli. Serdiň beýleki döwletlerde Kazakystan, Rossiýa, Belarusiýa, Kyrgyzstanda da bolup geçýär. Geçýär. Ukrainada da bolup şolatlar. Biz häzir öz taryhy nokadymyza geldik. Şo nokatda bütün Türkmenistanyň taryhynda öz adaletligimizi alt göremek. Ine şo nokada geldik. Biz häzir taryhy ädimimiz etmeli. Biz öz adaletligimizi we adaletligimizi ýa-ni adaletli talap etmeli. Egerde biz şundan geçsek, Türkmenistan inni mundan meýlek mümkin bolmaz hiç wagt. Mümkinler. Ine şo nokada bardyk. Bir topar uklap ýören adamlar, bir topar ýogrunyň aşagyna gillenip ýören adamlar, bir topar ýogruny alyp krawadyň aşagyna ýene ýogrunyň aşagyna gillenip ýören adamlar ýatlar. Watançylyk duýguňyz bolmasa, öz dogun garnaşyňyza, öz çağalaryň haklary üçin, öz haklaryň üçin görüşün. Görüşmek diýmek, ýara galyp partizançylyk etmeli. Düýünden bir kanun ýok. Ine görüş, söwüş meýdanlary protestler. Barın şu ýerde. Görkezin kimdigini, duruň şu ýerde nasmet, bir-birinizi gollap. Ine oňa mertlik gerek. Oňa dogdan gahrymançylyk gerek. Barın şu ýerde. Şu ýerde urulan bilersiňiz. Şu ýerde ýa-ni size üstüňize sadykkar goýaly bir topar haramzadlar topluman biler. Olam uruş meýdançysy. Barmaly şu ýere. Talap etmeli, dakansa durmaly. Ine şoňa sizi çağırýar. Aktivistler bol. Hormatly watandaşlar. Indi men size bir zat aýtjak bolýan. Şu günler şu Amerikada bolup geçýän protestlarda ine Kanadadan Muhammed Duyuji, Miami'den ve beýleki yerlerden Amerikan künjüklerine adam vardy. Şolara yakın bilirýän, sizem şolaryň videolaryň aşagyna kommentlarda sag bolsunlar. Ol adamlar bizim haklarymyz üçin görüşýär. Ol adamlar bizim Türkmenistanyň ýaşaýan dogun garnaşlarymyz we Türkiýede ýaşaýan, kösenýän adamlaryň ýagdaýlaryny onuň öňüne aýdyp, bütün dünýä milletler gurumasynyň öňüne aýdyp, bizim problemlarymyzy çözjek bolýar. Şoň üçin biz olary gollýar. Şonuň bilen men öz gysga efirimi tutarýan, siziň hemmäňize
gijaňyz rahat bolsun diýen hükman suratda öz azatlygyňyza görüşüp azatlyk ýaşamaly. Biz azat halk, biz türkmen halky. Şoň üçin diňimi sag bol.